Bilýänmi näme üçin şumat garaňky gijede ýöküjözüm çykdy? Sebäbi gaterwet dünýäsy ama. Diňe adamyň gaýgysy garaňky gijarp çykýan. Näme üçin adamlara ilim berýän bolan goluňa oturýaka? Özkertik şahirmidem aýtypdyra goşgusyna. Baýlygy köp bolsa dymar akylly, 5 manat akmagy sandan çıkarar. Gowy sözü aýtsaň aýdan şekilli ýagşy söz ýylany hinden çıkarar. Ýagşylyk etseň bir göwni gara, ýagşylygyň üçin goýarlar urga. Ýollaşy bolsaň ýalançy ogra, yalan aslap pilpep dondan çıkarar. Başyň almasyn hujuw hem hezer, balyk hem köpüýseň bolýandyr zäher. Sada diýip gülme kapyrdyr gahar, yaman söz insany dinden çıkarar. Üç gezek gıygırsa yolla pul tapan, eýesi çykmasa pul halal eken. Hasabı çykmasa biyin sap çopun, gaharny bir haýwandan çıkarar. Kelle gelip günne müňdürli hyýal, dünýä bizi arzu bilen allaýa. Ýagşy ýigde duşda bir yaman ayal, bir oyandan, bir buyandan çıkarar. Şoň üçin adamlar, diňe Allah Taala her kimiň özeden zadyny özüne çekdirer. Janyňyz sag bolsun.